öz ýagdaýyna, kıyın ýagdaýyna garamazdan, mu kömek edýänden garamazdan hemme apozisiýa yalan pohbarını döktü. Düşünün mü? Şimdi olan geçti, Muhammed Duyucu'yla uğraştık, şunun ýagdaýy çalışan soň, biz şunu efire çağırıp, gurulöşebilirler. Näme pretensiyasy bar bolsa, şunu ýanky jogap bereli. Muňa hiç sorag bermeli. Plan düzüşdi. Boğunca meğerlik azat berdi näme işleýär? Onu bize töhmet alanlar diýen. Sen çykdyň bize pretensiýaň bar. Gel düşmüş. Biz sen ya o ýerde vurjak bolamyz, ya üstüň gyýyljak bolamyz. Aýtdym bolýa, biz kiçilik görmän jogap berjek diýip sana aýdyp otyr. Aýtdym men ol 300-ü 5'ti gerekler. Gelsin, gelmesek ne 21.00'da men şu hakykaty aýdýan diýdim. Senden gurulöşen zadyma sen bagışlama sormaly. Halkyň çykjak bolup pul alýan adamlardan sen bagışlama sormaly. Bir topar kezapçylyk edýän sen bagışlama sormaly menden. Näme men senden bagışlama sormaly? Şoň üçin ine häzir aýdýan şu kim oral rozgen çöldüýür. Yalançy, haramzada, ekstremist kılıkları var. Bol Allah'dan çağırıp bir topa haramlık ediyor. Ine aktivistam der, hiç tat ediyenemden halk için yöne gobuca guruluyor. Yine şu kim roz verdi, çölliyif diyenizde yine şu adam, yine men şuna şeyle baha berýän, öz sözümen tasdikleyen şu tutnamalar olan. Şimdi başka kurum, Döwlet Bayhanow ve onun hapa kanalı boyunca. Ben o yere barman çağırsa da çağırmasa da sebebi dine yalan vurumlar. O da koşulacağım diye. Bir belirli geçetim diye. Şu yerde men bir Siriyan adamma Hanamov Nurmuhammed Çarıydik. Şu näme şunun arasında edip yor. Anıp yan kelime gelýän ideýa ýok. Şoň üçin ine ofitsialna Nurmuhammed Çarıy çeýilýän. Ýaşuly sizi biz Siriýa köpden beri. Siz bir hormatlanýan adam. Şu ýaly hapadatdan ýanyna barma. Özüň seredin, gollaman, kim golladyňyz şonu gollaň, yalançylyň ýanyna, hapadatdan ýanyna barma. O ýerde kim bar? O ýerde Döwlet Bayhanow bütün ömrüni adamlar Allah gelýän. Başka bir ayal maşgalar, balagyny başyna çalnan, bir toparda aýdýar, hapa söýler. O ýerde biz opozisiýa degişli zat ýerýär. Ol aktivism der. Onun bar etjek zady şu MHM planlaryny amala aşyrýar. Tankid etmeli gurum ýok. Seýdiň Allah'mra. Ine dün çykyşyndan soň men jap etdim şonu. Diýdim, inim berekerle hakykata aýtdym, ýöne gaýra edip şu hakykaty sakla sen. Erti men yalan söýlesem, maňa düýjü ýaly şu bolşuny gitdi. Şu ýaly adamlar üsünne adetine biz bilenýär. Näçi? Bular bir diktatorda, bir adama da ýol bermezler. Gaty ol.
Ine bizim ertel kun näme kellen çaşıp bilýär. Şu adamlar, şu ýaly adamlar daş döwründe bolsa yerini bilersin. Şonuň üçin ine şu ýaly ýagdaýda tankit bolsa bolar. Ýöne bu tökmetler yalan gurulmaly. Bir topar agzyny doldurup bilmedik zatlaryny gurulmak ol. Men pikrimçe bizim halkymyzy umum herikden başa tarap etmek. Şolar bolýanym ay daş etdim, dogryny aýtdym zat, ýa-ni şoň dogrusyny barlaman diýenlere aýdýar. Şu ýerde soragyňyz barmy? Şu kim barada aýdyran bolsa şoňa soragyň. Dogrumy şol diýip. Çykyş edip düşündirir. Jogap berer. Ya biz publik adamlar, biz orta çıktık mı? Bize kim soru verdi biz düşünürüz. Soru oradan kaçmadı. Ön devlete yürüyte qıra çekilýärdi sebebi değil mi? Tökmet soruları var. Inni hada soruları düýp bolup başlady. Bizim cemiyetimiz üsüp başladı. Yine şu baka, şu eden haramlıkları, şu eden yalan vaadaları, yalan sözleri, opozisiya bir qara akidip şuları, yol başı opozisiya lider bolsa kim bolaydın? Hapa şular, öz bähbidini, adamları uğdatlayan, yalan zatları gurlemeyenleri, her kim bizim cemiyetimizde şuna baka verip olur. Kimde kim çıkıp aydan etse, öz fikrini aytmalı. Şu adamlar halkı bulacak bolýar, emheme bulluk edýärler, dine haramdagy işlerler. Haramda şulary esaslanyp öz proyektlerini emhemeden geçirýär. Onun için bir toparın informasyası var bizde kimdirini aydatımızı yelen o. Entek sultanların yığınaktır. Başka yine şuraya. Başka bir müdiyeti, yani bu müdiyeti yine Serdar memnun bile okudu, Goğunca oğlum yine şu yani akıllı, paykatlı, yine şu bize kömek eder. Yine men şu bolandan men erki deputat var, men sizin haklarınızı oran. O olsa biz alar, biz neme der? Niye ben bunu ne diyeyim? Rozagelli, Çölliyif kim? Aktivist. Aktivist değil, şun aktivist eden işemiyor. İkinci, Devlet Baykan ve şun topuru kim? Yalancı tökmetçiler. Onun kanalına bara yani. Huday taklasın. Üçüncü, bizim yankı həyada tiyade hile çıktık. Opozisiyan, tiyade hiline, düşüncesi, ediyen işleri, tiyade bir sistema geldi. Hiç bir fikir ediyen mi? Sapar Muradov filan yankı DVT ya beyleki uyuşup yine meğer kömek ediyorlar ya başka yok. Yine başladı. Yine şu ağlı birlik değil mi? Bu hakiki ağlı birlik. Seyredim. Allah'ım rahat. Ya şunu bir ayıttı mı çıkış edip? Yok. Ruşen şunu bir ayıttı mı çıkış edip? Yok. Sebebi namusu var. Vicdanı var. Hükman ayıtmalı bir fikir ediyor, çıkış ediyor. Yanlışta yanlışlar, doğrulaysa doğrulaysa. Öz fikri, öz vicdanı boyunca hareket ediyor. Benim vicdanım boyunca hareket ediyor. En hemen işgärlerin ýürüýte kibran diýýär var. Şoň ýol başlaty şartlyk Golliýew. Ine şu atlaýar. Günne erteden akşama çel addiýerleri bilen bize garşy kommentariýa ýa onu bulaşdyrýar, bunu bulaşdyrýar. Ýani şu ýaly yalançy yallaklara informasiýa berip bulun kellerini çağırıp, bunu wada berýär. Ine şular ýaldakda bolup geçýär. Şoň üçin biz haram olduğunun karşısında da biz bütün devletin karşısına uğraşıyoruz. Devlet değil de hükümetin karşısında. O hükümetin
Dine bir yol boşluğu, haramını, şulori, şantaj üstülen, korrupsiya ettirip, yanlışlıklar ettirip, şulori kısık geliyor. Etmeseniz oğuzdan ne bilmiyor. Yine bulup geçen de. Şunun için büyük Türkmen halkı. Değil mi?